Günleriň birinde bir garynja suwsap çeşmäniň kenaryna gelipdir. Suwa tarap eglip ýaňy içmekçi bolanda, kiçiräk şemal öwsüp garynjany çeşmä gaçyrypdyr. Çeşmäniň güýçli akymy ony öz ugry bilen akidip barýarmyş. Edil şo pursat bir guşjagaz çeşmäniň üstünden uçup barýardy. Ol garynjanyň kyn güne düşenini görüp, höwürtge ýasamak üçin alyp barýan çöpjagazyny garynja tarap oklaýar. Sag bol, dost. Sen meni halas etdiň. Men seň bu eden ýagşylygyňy hiç wagt unutmaryn. Biri kyn ýagdaýa düşende kömek etmelidigini bilýäň-ä, garynja dost. Menem öz üstüme düşen işi etdim-dä. Birnäçe günden soň, guşjagaz dynç almak üçin bir agajyň şahasyna gonupdyr. Geçip barýan bir garagol oglanjygyň gözi düşýär. Ol ýuwaşlyk bilen gizlenip, ýaýy bilen nyşana alýar. Muny gören garynja-da ylgap, oglanyň aýagyndan dişläp goýberýär. Aýagy awan oglanjyk tisginip ýokaryk atyp goýberýär. Guşjagazam gohy eşidip, uçup gidýär. Netijede, garynja-da öz gezeginde guşy halas edýär.